Türkmenin şöhrady äleme çykdy. Belent mertebeli arkada bilen. Dünýäň ýüze bize ýylgyryp bakdy. Belent mertebeli arkada bilen. Salam alek, berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna gahraman arkadamyň tagalaty bilen eşretde durmuşyň hödürini görüp ýaşaýan edidi ýerleşmedi. Bize şeýle bagtyar döwre ýetiren gahraman arkadamyň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny, el-ýurt bähbet alyp barýan işleri hemişe rowaşlyklara we senmeni tüýtürekden arzulap, Türkmen owazy teleýaylamy tarapyndan taýýarlanyp ýaýlama berilýän köňül owadatly gepleşigimize siziň ähliňizi tomaş etmäge çagyrýar. Bizden gepleşigimiz bugünkü sanyň mehmandary Lewap welaýatynyň Ýörüýte Sunugat Mektebiniň muallimi Mehrem Jumaýew hemde sazany talip ýaşlarymyz, ýagny Dünýä Gözel Begaliýew, Orad Rejepow hemde Ahmet Hakimew. Sizi gepleşigimize hoş gördük. Ene Mehrem muallim hemmämiň bilşime diýäli 2019-njy ýylda Türkmenistan rowaşlygyň watan ýyly diýip eglan edildi. Bu bolsa biziň ählimizde täze bir zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Çünki gahraman arkadamyz ähli wabatda aýdymsa döretmekde, eser döretmekde, umuman ähli wabatda bize görürli mektebi halipa bolup durýar. Bu bolsa ähli sunugat dörejiligi adamsynyň kalbyna buýsanç duýgularyny döredýär. Siz hem şu gepleşigimiň başyna ilk bir iýleşlemede öz ýürek buýsançlaryňyzy ýetirseňiz, ýa-da ajaýyp aýdymlar bilen dowam etdirsek. Täze 2019-njy ýyly hormatly arkadamyz Türkmenistan rowaşlygyň watan diýip eglan etdi. Bu ajaýyp şygar biziň ählimiziň bir begenjimizi, buýsançymyzy göwe galdyrdy. Her bir ulgamda, her bir kärde işlerimiziň ilerik bir rowaşlanmagy diýseň buýsandyrýar. Biziň hormatly arkadamyz şu Sunugat medeniýet ulgamynda bize görüldi, halipa mektep bolupdyr. Muňa mysal edip bizne hormatly arkadamyz bize peşkeş beren ýyly döwlet geler bolsa atly ajaýyp kitabynda biz üçin, Sunugat adamys üçin diýsen ajaýyp jümleler, bir taryhy maglumatlar, bir halipalarymyz barasynda diýsen giň işleýän beýan edilipdir. Bu da biziň bir şu Sunugat ýolunda bir biziň ýan kitabymyz, ýol ýöreligimiz bolup hyzmat edýär. Bu ýysanjymyzyň çägi ýok. Bayramçylykdan bayramçylyklara beslenen Aydym sadyň owazy belent ýaňlanyp ýurdumyzda geçirilýän toýdurda baralar dowam edipdir. Biz hem öz talip ýaşlarymyz bilen şular ýalak çärelerde aydym sada beslenen diýarmyzda watanymyzyň waspyny beýan etmegem näme biziň paýymyza düşýär. Döredicilik işgär aydymçy sadandy hökmünde biz täze eserler biz bilen, täze aydym sadalarymyz bilen halkymyza hyzmat edýär. Şular ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly arkadamyzyň jan sag bolsun, tutjan tutumlary rowaj alsyn. Ene Mehrem oğlum gelin gepleşigimiň şu ýerine siziň çalyp bermeňizde bir ajaýyp sazlaryň birini dinläýin.
Dünýäde aýdymsat sunugaty asyrlar boýy halkymyzyň temrasy. Hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bu ajaýyp ýörelge münasip dowam etdirilýär. Siz hem halifalardan galan aýdymlary täze rowşda ýerine ýetirýäňiz. Şular dowasynda aýdaýsyňyz. Yurdumyzyň rowaşlyklara beslenýän günlerinde bizi talip ýaşlary hem okap öwrenip döretmek üçin ähli mümkinçilikler döredilen Türkmeniň milli mirasy esas sunugaty diýseň baý aňyrdan gelen halifalarymyzyň aýdymlaryny dinläp şolaň ýolundan täzeçe ýerine ýetirmek üçin biz molumlarymyz Mehrem Jumaýew molum başga da bir näçe molumlar bize sunugat mekdebimizde kömek edýärler. Biz Mehrem molum bilen bilelikde şol halkymyzyň ýüregine ýakyn aýdymlary saýlap alyp täzeçe övüşgün berip olary halkymyza ýetirip durýarys. Halifa şägirdlik ýoluna giň ýol açan Mehriban arkadagymyza sağ olsun aýdýaryn. Oy Mehriban arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Mehrem molum bilşime diýeli Türkmen halkynyň 70-den gowrak sagduraly bar. Şol sagduralar bilen biziň häzir günlerimizde şirinden şirin sagdyr döredilip halkymyza ýetirilip gelinýär. Siz hem şu 19 perdeli dutar sagduraly barada bir iýleşmede ýetiräýsiňiz. Milli senedimiz dutar barasynda taryhy maglumatlarymız ýa-da şu Türkmen dutarynda çalynýan sagdyr barasynda ýa-da rowaýatlar diýjekmi? Biziň bir halifalarymyzdan gelýän mirasymyz diýseň uly biziň Türkmen milli senedimiz bolan şu Türkmen dutaryny islendik aýdymyň ýanynda çalsaň bir öz boluşluk, bir lezzeti bar, bir näzikligi, bu hakykatdan bir Türkmen halkynyň bir asyrlar boýy dowam edip gelen şu günümizde gelip ýeteni şu Türkmen dutary da emma şu Türkmen dutarynyň perdelerini köpeldip şunu bir täzeçe dutar ustalarymyz bilen işledik. Bir näçe aýdymlarymyzyň ýanynda şu dutary sadandarlyk etmek mümkinçiligi döredi. Türkmen halk sahalarymyzda däl, Türkmen kompozitorlarymyzyň döreden estrada aýdymlarynyň ýanynda. Munyň galy berde daşajurt kompozitorlarynyň käbir sahalaryny şu 19 perdeli dutar bilen ýerine ýetirmek mümkinçiligi bar. Biziň meşhur Türkmen kompozitorlarymyz Nur Halmamedow, Veli Muhadow, Aman Agajykow, Bayram Durdy Hudaýnazar we başga da bir näçe ajaýyp kompozitorlarymyzyň bize döredip beren bir ajaýyp aýdymlary, sahalary bar. Şu aýdymlary dinläningde, şu sahalary dinläningde şunuň aňyrsy bir millilige ýugurulanda sebäbi şu aýdymlaryň ýanynda şu dutary bir hil çalsaň çalasyň gelýär. Sebäbi şunuň bir şu kompozitorlarymyzyň döreden aýdymlarynda hakykatdan hem eşdeninde millilik duýulypdyr. Şu dutaryň perdelerine gabat gelipdir. Türkmen dutarynyň ýani 13 perdesi bar bolsa şu ustalar bilen maslahatlaşyp bir näçe ýyllaryň dowamında şoňa ýene-de bir 6 dagy perdeni goşup şoňa dolu biz täzeçe işledik.
atar gıylar, kümüs balık ol tutar gıylar, ayel ol tutar gıylar. Yamattaki o halılarını diysen teper dokar gıylar. Mün tonuna pirasından evet ağay çıkar gıylar, diysen teper dokar gıylar, ağıltını yıvar gıylar, ayel ol yıvar gıylar. Fungot halkın kalby, baýlygy bagty. Fungot köňülleriň güllän daragty. Ýaşaýyş nur bolup alhama dönýär. Fungot keramatdyr. Fungot bir dünýä. Faýrak dilli dessan mukam sadymyz. Bir syprada taýýar tagam dugdymyz. Gül watanyň bagtly ogulgydy biz. Fungota sarpaňa sag bolar kada. Dan fikir çoğlar gül atar bağlar dilimin ülyenem bil fikir yâri. Toy gürkü tozdur gıyt gürkü nedir yar dünyadır gül bahar yarim. Toy gürkü tozdur gıyt gürkü nedir yar dünyadır gül bahar yarim. Gel
Aydym ayt wasf edip ýaşyl ýazary. Aydym ayt watany täze edip başa. Aydym ayt alkyşlaň yürekden bolsun. Boýsonşy ýaň bolup dağlardan aşsyn. Aydym ayt ýylgynyň göwnüni ýad edip. Aydym ayt owazy janyna gatyp. Garaşsyz bir tarap watanyň goýny. Aydym bolup ýaşamaga münasip. Mehrem malum milli medeniýetimizden sunugatymyzdan hak howanlary gahramanlar kadağymyz Halipa şägirt ýoluna giňe ol açyp berdi. Siz hem şu malumçylyklaryňyzda talip ýaşlara aýdym saýadyň iňçe tarlaryna uradýaňyz. Şular dogrusyna söhbetimiz dowam edäýsek. Biz hem Lewap Belaýdy sunugat mekdebinde mugallimçilik kärini ýöredýäsine talip ýaşlarymyza sunugatyň iňçe sırlaryny öwretmekde ully işler alyp barýar. Biziň Ýöretim sunugat mekdebimizde bir näçe toporlar hereket edýär. Dutarçylar topary, halk saz guralar orkestri bar, owaz akapella topary,
miras topary, ne bizim bir ajaýyp zamanamyzy wasp etmekde, watanymyzy wasp etmekde bir täze aýdymlary, täze eserleri döredip halk köpçülüğüne getirmekde bir näçe işler alınıp barylýar. Bizim halypy mugallimlerimiz, ýaş mugallimler da şeýle bir sunwat ýolunda bir maslahatlaşyp, pikirlenişip bir köp işleri amala aşyrýar. Şu aýdym sunwatymyz arka halypy şägirtlik ýoly bilen ösüşlere, ulugly derejelere ýetip gelýär. Şu her bir ulgamda, her bir kärde bolsun tapawudy ýok. Şu halypy şägirtlik ýoly gaty uly dowam etmeli. Sebäbi şägirt halypydan odurmada kär ýetirdi. Biz hem şu jümleden uguralyp, biz hem şu halypalarymyzdan öwrenen bir sunwadyň bir iňçe tärlerini, sırlaryny şu öz taliplerimize, öz şägirtlerimize geçirmekde işleri alyp barýar. Gelecekde de şu milli aýdymsazlarymyzy täze işläp, täze röwüşde işläp halk köpçülüğüne getirir. Mehrem muallim şu gepleşimiň ahyryny öz ýürek arzuwlaryňyzy, gelecekdäki maksatlaryňyzy bir iýleşdirmede aýdaýsaňyz. Döredijiligiň çägi ýok, kär dowam etmeli, hem öwrenip gezmeli, hem öwredip gezmeli şägirtlere. Gelecekde de şular ýalak bir milli aýdymsazlarymyzy hasda baýlaşdyryp, halypalarymyzdan galan milli aýdymsazlarymyzdan halk köpçülüğüne getirir. Şular ýalak bir eşretli durmuşy bize peşkeş beren hormatly arkadaşlarymyň jan sag bolsun, tutjan tutumly işleri rowaj alsyn. Mehrem muallim dünýä gözel sadany ýüklemesi de gepleşigimde gelip beren gurunlaryňyz üçin aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyzy çalyp beren şirinden şirin sağlaryňyz üçin size mundan beýlekde dörejilik äleminde ulul üstünlükliň, rowaşlygyň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Garaşsa da baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ajaýyp toýdur bayramlarynyň bedegi bolup owadyňa belentden belent ýanglansyn. Mendiller aşlyar şöhrady bilen, rowşan ýollar agyr tire ýalkymdyr. Jahan isre bagtyýar halk bar bolsa, bu Türkmenler arka dagyň halkydyr. Mehribanlar, agly rojaklaryňyza çağa gülpüleri ene hudesi. Aýdym sadyň owady elmadama belentden belent ýanglansyn. Milli medeniýetimiziň sunugatymyzyň hak howanlary, mehriban arka dagymyzyň jana sag belent baş aman bolsun. Eýlürt bahwit alyp barýan işler hemişe rowana ýollarda rowaşyklara beslensin. Ýene türkmen owadyna diýdarlaşýança hoş sag bolun.